Döwlet Seýitmuhammedow bärde topy çykarýar. Örän amatly pursat Kerim Hojaberdiýew. Berekella. Ine-de hasaby açmagy başardy. Kerim Hojaberdiýew ine Energetik futbol toparynyň ezber oýunçylarynyň biri Kerim Hojaberdiýew ine nobatdaky goluny geçirmegi başardy. Berekella. Ine Ine Elhanyň özüne gelýär top. Olam derwezeban. Ine-de ikinji goly. Berekella Kerim Hojaberdiýew. Ikinji gezek tapawutlanýar. Kerim Hojaberdiýew ine gol geçirmegi başardy hormatly ildeşler. Hasap indi 2-0 bolýar. 2-0 bolýar. Berekella. Kerim Hojaberdiýew ine nobatdaky goluny geçirmegi başardy. Ine janköýerleriň şowhuny artýar ine. Mary welaýatynyň Baýramaly etrabynyň sport toplumynda şu ýaryş dowam edip dur. Ine, ikinji gezek Kerim Hojaberdiýew ine tapawutlanmagy başardy. Berekella, ine, Kerim Hojaberdiýew. Ine, oýnuň bolsa 29.